Salam dostlar, sağman oturur musunuz? Täze bir günne, täze bir video bilen yine de sizin karşınızda. Aki, hanaydiyalara Tbilisi'de protestolar var. Gürcistan, Polni ikiye bölünecek, halk arasında uruş çıkacak zaten. Yani benim Tbilisi'ye geldim. Tbilisi var arada, köçeler var arada video çekeyim. Ve esası şu protestan giden yerine barıp, yani berde Rustaveli değil yani yerine, esas yerine barıp, şu yerin videosunu çekip adamlar görkezmeye çalışarın. Häzirem protesto dowam edýärmişin. Anyk bilem okutordum, gutormadymy. 40-njy günleri töwerek görýän häzir. Yani şonu görkezmeye çalışarın. Erteden görmek isteyen olsanız men bilen galyn. Thousands of pro-EU protesters in the Georgian capital Tbilisi. Tensions are yet to subside as some protesters gathered in Tbilisi's central Rustaveli Avenue were seen shooting fireworks toward police who retaliated with water cannons and tear gas. Georgian news agency Interpress reported that protesters also blocked a road into the country's main commercial port, the Black Sea city of Tokyo. According to local media, protests were seen in 8 cities and towns in eastern Georgia. Bir kilometr töwere ýörek gelýän köçeler normal bir günnäk ýagdaýynda adamlar ýolda. Şeýle. Ýaşaş dowam etýär Tbiliside. Ene dostlar ýanky diýilýän nerede gelip ýetdi mene şu wagt. Şol protestan iň güýçli geçen ýerlerden birine. Ýene bu ýerde de täze ýyl üçin Allakan arça berapdyrlar. Ve adamlaram köçede şöyle täze belli ýalar, ýaýlan ýalar, zasat ýalar, zasat malyalar. Orada polisiya maşinalary bar. Bu ýerde bar, arka tarapda bar. Ýylyrakda. Ýöne edil protestodan ya beýle zatlardan hiç hili namyşam galmandyr. Şoň üçin aýtmak isleýän adam maňa jaňa diýip aýdanlaram ýa-da ejem kakama görerdim. Bu videony ýöne şolary uğratmak üçin şu videony çekip atýaryn. Olardan uğradaryn birazdan kesip taýdy uğratjak bar. Ýani diýjek bolýanym gorkary alak ýa alady real hissat ýok. Hiç hili olar ýa ullukan bir uruş, olar ýa ullukan bir zat ýok. Elbetde birazcık düşünmezlik ýa kakş kupuş bolýandyr oýnyny. Normal bir zat ýa berde Ýewropa taraplarda ýa bolmasa Gürcistan'da şolar ýaly. Bular ýa-da men bilişime, men öwrenişime görä ýani Gürcistanyň normal bir zatlar, protestolar ýa beýlek zatlar. Hatam indi bu Gürcistan Ýewropa girmek isleýän üçin, halky Ýewropa tarap ýakynlaşmak isleýän üçin, hatam beter Ýewropalaşýanlyk üçin, ýaşlaryň esasanam Ýewropalaşýanlyk üçin şular ýaly protestler hatkan bolýar. Iň esasy men gelemden soň iň uly bolan protestlaryň biri şuýda boldy. Ýöne ol protestodan men aýsak görüp bilemok. Elbette protestolaryň bolanlygy dogry. Habarlarda görkezilýän köp maglumatlar dogry. Ýöne bu berilýän informasiýalary hawos döretjek bolup şolar ýalyda görkezýärler. Näme gerek? Esasy olara izleýiji gerek. Videolaryň görülmesi gerek. Bu görülmeler üçin habar kanallary her hilatlar çykarýarlar. Biz Tbilisi'de ýanwaryň 10-jyna barypdyk. Häzir bolan 2 hepdeden gowrak wagt geçip durandan bäri video birazjyk gijrak paýlaşan üçin bagyşlaň. Ýöne gijrak paýlaşmagyň bir gowy tarapy
Biz yanvar ayının 10-jyny şol ýerdedik. Ýani şo protestolaryň geçirilýän ýerinedik. Yanvar ayının 10-jyna hiç bir zat şo ýerde ýokdy. Ýani protestodan ödüňizem gördüňiz. YouTube'dan gören käbir videolarymda, habarlarymda yanvar ayının 10-jyny şeýle bir atşyk bolanyny, uruşyň bu adamdan köçä çykyp protestolar eden bu arada maglumatlar paýlaşypdyrlar. Ýene-dem aram bir sanjak adam ýani 200 sanjak adam köçä çykýar, ýol bekleýär, baýdaklaryň arkasyna dakýar, şeýde dönküler ýaly atışlyk eýle-beýle on ýazatlar ýok. Atışlyk bolaýan adam nähil atışlyk bolýar? Ol atýan zatlar ýöne bir salyut, ol adama olar ýalyk bir howply bir zatlar däl. Ýöne näme? Göz dagy bermek üçin bir protestolar geçirilýär, ýöne ullakan bir hawas töretmäge gerek ýok dostlar. Bu zatlar bu Gürjistanda ýam ýyllardyr dowam etdi. Ya da bilýänsiňiz Ýewropa taraplarında ýyllardyr dowam etdi. Elbetde Aziya taraplarda görmek gat az bolýar, ýöne Ýewropa taraplarda bu zatlar dowam etdi. Şoň üçin gürrüň has ulaltmagam gaty bir gerek gel, ene talamyz alada oýmagam gerek gel sebäbi Gürjistanda ýaşap ýören müňlerçe türkmen bar. Şoň üçin bu meň pikirim. Galanam her kimiň öz pikiri bol, öz düşünjesi bolup biler ýöne. Men şular ýaly videony paýlaşmagy maksat edindim. Ýani bugünkü videoda şular ýaly bir gysgaçyk video bolsun. Şunu bilen bu videoň soňuna geldik. Näme gelecekde ýene Kalver sizden hem hemmeňiziň öňünde ojagyňyza saglyk dileýän, sagmana turuň, saglyk bolşalyň.